Diýişmýäli, internetde ösmek aňsat. Wajyp zat dogry ýolda ösmek. İnternetde, esasanam Instagramda adamlaryň %90-y bolgusuz video surat, peýdasyz samsyk maglumatlar bilen ösdi. Bilýänsiňiz, köp kişem olar goldady. O goldan kişiler hem bir tarapdan peýdaly maglumat, gyzykly videolar bilen ösen %10'lyk bölegin gepini etdiler. Garaladylar. Çünki dogry ýolda üstünlüge gitmek aňsat däl we muny başaryp bilmeýänler başaranlaryň gepini etdiler. Ay berdi maşinik, ay berdi babnik. Ýaly, bolup biler, ýöne ýigidi öldür, hakynymy diýen söz bar. Berdi Begmenow, 30 ýaşynda telekeçi. 1991-nji ýylyň 12-nji ýonunda Lukman Atanyň we Mugallim meneniň maşgalasynda 3-nji çaga bolup dünýäge geler. Mugallim diýýänim, rus tili mugallimçilik diplom bolsa da, atasony türkmençilige dogry gelmeýär. Öýde otur, çagalaryňa seretdiýip iş etdirmeýär. Atasy maşgalasyna has gowy seredip bilmek üçin lukmançylykdan başga da işler etýär. We netijede 1997-nji ýylda Berdi 6 ýaşynda, agasy Begli 8 ýaşynda, ulugy izdogany dünýä 13 ýaşynda wagty bayramala türmä düşýär. Durmuş Berdi üçin 6 ýaşynda başlaýar. Enesiniň işsizligi, atasynyň goýup giden karzlary, algydarlaryň öýde ýarajak zatlary alyp gidişi, enesine gyýgyrlyşy Berde o ýaşda güýçli bolmak üçin motivasiýa berýär. Wagtyň geçmegi bilen enesi bir bankada temizlikçi bolup işe başlaýar. O da agasy bilen bilelikde köçelerden çüýşe, baklaşka toplap satmana başlaýar. Gazanan pulunu harid alyp aýal doganyna berýär. O da nahar taýýarlaýar. Çagalygy o diýen aňsat geçmedik Berdi soňu bilen çörek, gawun garpy satmana başlaýar. 5 ýyl soňra atasynyň çykyp gelmegi köp sady ütgedäjek ýaly bolsa da suut edilenligi sebäpli iş tapmasy aňsat bolmaýar. Türmede geçiren günleri, işsizligi sebäpli atasy özüni araga berýär. Berdi mundan soň has agyr günleri başdan geçirýär. Enesiniň urulmasy, deň duşlar tarapyndan kemsidilmesi, has köp işlerde işlemeligine düşünen Berdi 3 işte işläp, ýarsyny enesine berip, ýarsyny hem özüne saklaýar. Okuw tamamlap Türkmenistanyň Maliýe institutuna dokument tapşyrýar we 3-nji egzamende ruhnamadan ýykylýar. Gulluga gitmek üçin ýüregi sebäpli kabul edilmeýär. 1 ýyl soňra Belarusiýa tölegli ýokary hujaýyna gazanýar. Aýtmagyna görä, enesiniň altynlaryny satyp giden Berdi ulu söwda etmäni okuw ýyllarynda başlaýar. Ilki kirýüji maşyn alyp, ony işletýär. Okuwçy ýerleşdirip pul alýar. Egzaminlere girip talyplardan pul alýar we jemlän puluna Istanbula gitýär. Gaýdyşda hem Şirnewlerden $500 arzan eşiklerden alyp gaýtýar. Gelişi ýaly satylandan soňra ýanyna ýene bir türkmen alyp $2-3 pul bilen täzeden gitýär. Ilki 6 metr kvadrat, soňra da 50 metr kvadrat dükän açýar. Umumy ýaşaýyş çaýyndaky türkmenlere aýlap satýar we işlerini ýola goýýar. Minskde, Aşgabatda, Istanbulda, Moskwada, hatda Astanada dükän açýar. Söwda bu riskloýyn. Özüň näçe hasaply bolsaň da töwereňdäkilerden, hasaba goşmadyk zatlaryňdan batyp bilýärsiň. Berdi hem Russiýadaky işini bir wada gatul bolýar. Ýyldyzlar bilen işleşip başlaýar we bir sebäpden batýar. Tiem limit dükkanlaryny, Porsche awtogulagyny aldyrýar we bir paket sumka bilen Istanbula gelýär. Bu ýerden hem New Yorka gidip özüni toplap täzeden gelýär. Gelen wagty korona sebäpli işleri ýok, toýlar sebäpli kostyum alýan ýok. Berdi hem biraz wagt örtük işine girýär we ýagdaýyny düzeltýär. Şu wagt Instagram sahypasynda 1 milyon agzasy bar. Bu türkmenleriň içinde iň köp agzaly sahypa bolsa gerek.
Ýalňyşmadyk adam bugün eçende hiç ýyly risk alan däldir. Üstünlükleri hem dogry ýalňyşlar bilen gidilýär. Bugün size şeýle üstünlüge giden biriniň hekaýasyny gurrun berdim. Kimi arkasından, kimi öňünden näme diýse-de onuň eýem 1 million agzaty bar. Onuň indiki maksady bolsa öz markasy bilen $1 million pul kazanmak, ýagny dollardan millioner bolmak. İşinde üstünlük dilemek bilen biz Türkmen Post topary. Спасибо всем! Поехали! Спасибо большое, ребята, очень приятно. Reklam üçün Hanoglu Media ýa-da Türkmen Post Instagram sahypalaryna ýüz tutup bilersiňiz. Beýle ýaş telekeçilerden kimler tanıyan bolsaňyz olary tesbirlerde ýazyň. Video barada pikirlerinizi aýtmagy hem unutmaň. Hoş, sag bolun. Görüşýänçäk.